We ýene bir beýik jalyp gürrüňi keçinde bardy şu näçe aýaň içinde ki şoňa işara edýär. Hudaýjan jalypdy özüme. Ýani diýen bu gadry şu gürrüňi känki saata gürrüň edip bäs etseň bolýar şunuň mugarybini beter ämik. Diýýär ki biz diýýär hawa diýýär her kimike imany bara biz şeý edýek diýýär. Kömek edýek diýýär, ijabet edýek diýýär. Diýmeýär fakat pygamberlere şeý edýek ýa pygamberlere berýek. Her kimike imany bar diýýär. Her kimike ynanýar, her kimike emelde sabit edýär diýýär. Eger özümi-de mysal urjak bolsam men kän ýerlerde, meselem sen şäheriňi näjire ýazýaň? Biri ýazyp berýär, biri kömek edýär, haýky şahyrdan Magtymgulyň kitabyny okaýaňmy? Bu bäsle bagan adam gülesiň gelýär. Şon Wehdi diýen agly kul diýen, o diýen men nädip ondan dilemäýin diýen, birine bendesinden nädip diläýin, bendesinden tamam bolsun diýen. Men mustagym özünden isleýin diýen. Men hemişe bir beýik dilegim bar, şuny hemişe diýen. We wagan arameş berýär, wagan maňa jogap berip dur ki şu Hudaýjan diýen men näme edeýin, nirä gideýin, näme diýäýin, kime diýäýin, hemmesini saňa tabşyrýan diýen. Şon agly kul o. O maňa görkezýär dame mesire. We o ilham edýär. We fakat-da gelip ýani bir şahs etmeýär, hemme kişä edýär. Bi şerti imanda ki sen baweriň bolsun ki saňa şo edýär we şondan dile. Ki aňňa başlady hem diýende Hudaý menim halypam, oýak durup ýatykam diýen. Menim ustadym Hudaý diýen. Ýene bir entek gelip soraýarlar ki, mege Hudaý diýe rep repermi nämemi diýe. Beter bula bir bäsaý näme diýen, beter kiçjik bäsle bula. Şon Hudaýjan agly kol diýek. Ýani her zady ki seniň zehniňe gelip dur, Hudaý şonuň endi. Pes sen nädip Hudaýyň özünden dilejek däl. Haly her işde bol. Her sek, her sen dükan açjakmy, näme etjekmi, nekgaş boljakmy, baziger boljakmy, bir sermaýaguzaryny başlajakmy, sen her işi bolsun. Mustagym özünden dile. Ki Hudaý meniň halypam, oýak durup ýatykam diýen. Ýagny soňundan seniň jawabyň, jogabyň elham boljak zat, çi oýaklygyňda bolup bilýär bir adamyň üstünden, bir ettifagyň üstünden çi ýatykam. Ki ukuda hem elham bolup bilýär. Daýgan şu ettifak iki Einsteine düşdi. Ve heýli adam aýdyga düşdi. Ki bir mowzuň ýüzünde gezýärler. Bu gadry temerkuz edýärler şu ýazýa. Bu gadry şu menbäden özüni biz Hudaý diýek, biri enerji diýe, biri God diýe, biri näme diýe. Weli hemme kişi şondan isleýär, şoňa temerkuz edip durlar. Ki jogabyny hem alyp durlar. Weli biz näme diýek, bir bendeden tamaly boljak bolýak. Haýky şair saňa öwretdi, haýky fylan saňa em etdi. Bir ussamyz biz galdyrmalymykan diýek, bir sahapkarymyz biz galdyrmalymykan diýek.